Dördünji jelese Aga Mehdiýe açyklamaklyk hakynda. Bu jelesede şo geçenki jelesedäki mowzugyň yzyndaky gürrüňle. Ýani ol bir muritleri ki Aga Mehdiň ynam eden adamlarynyň Hanefi mezhep bilen näme-nämede ihtilafy barlygy hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Bu jelesede şol geçenki jelesäki gürrüň yzyny alyp gitjek. Geçenki jelesäň gürrüňiň ahyry niräk bardy? Ol bir juzbe ki özleri tagryban 16 ýyl mundan owal özleri ýazypdyrlar. Özleri pahş edipdirler. Özleri täýit edipdirler. Şo juzbedäki badatlaň näme-nämesi Hanefi mezhebe ters, şolary men ýekan-ýekan inşallah aýdyp bereýin. We şo ýyllarda-da, ýagny barahym, şeýle on bäş ýyl mundan owal barahym, men şu juzbe pahş bolanda, eýnen şu juzbäni alyp, Kakja Kakjan ahun Şirmämmetli tagsyr bilen şol barahym, ýaňky Aga Mehdiň ynam etýän adamlarynyň başlyklaryna men şahsen bardym özüm. Ki tagsyr jan, bi ýazan zadyň näme? Bu pagş eden zadyň näme? Muny nä beýdipdirsiň diýdim, bilýäňmi? Onsoň şonda towjih etdi. Towjihi ilmi ýok kim. Şol ol biz bilen bäs etjek bolsa Hanefi mezhepde şol ýazan zatlar ters-da. Bäs edip başarmaýar beýle. Sen şu ýazan zadyň Hanefi mezhebe men ters diýdim. Sen näme beýdipdirsiň diýdim. Aý ony şägirtlem edipdir diýdi. Men o wagt molladym. Men falan tagsyr diýdim. Sen diýdim mollaman nä diýdim. Sen sen mollamanulla dä diýdim. Bir bir zat mollamanla bir, bir zat diýse, oň arkasyndan barahmana bir ýok diý zady ýokdy, tanylýan adam dädi. Ha bir bir molla bir zat diýipdir da diýiljek diýdim. Emma sen bir mantagyda tanylýan adam, eneň ataň belli adam, iliň arasynda atly abraýly adam. Sen bir zat diýseň bitin şu ýaýlak, şu palan mantagaň hemmesiniň adyna näme gurýarlar? Marka wahabiýet gurulýar men diýdim. Sen muny gaty ýalňyş diýdim. We şonda men nesihat hem berdim. Men nesihat berdim. Bu pyg şol Hudaý Taala diýipdir diýdim. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani kawmihi diýipdir diýdim. Ki Allah tebarek taala Rabbim näme diýýär? Biz her gowma pygamber iberdik, şo gowmuň öz dili bilen iberdik diýip aýtýar diýdim. Men diýdim şu gowum lisany gowmy türkmen sähra. Türkmen ile sen biraz düşünjek bolsaň diýdim. Lisany gowmy türkmen näme diýdim? Türkmen diliň, türkmen mana milletiň mana diýanatda dil Hanefi mezhep men diýdim. Şundan çykan ýerimiz Şundan gawşan ýerimiz, şundan ýazan ýerimiz diýdim. Hiç wagtda millete zat düşündirip bolmar, ýöne milleti bölüp, alyň-talaňa salan adam bolar diýip, hulasa şu bir nesihatlaşyp gaýtdym, bilýärsiňmi? Olam ýene bir towjih-dä, bilýäňmi, towjih. Onsoň şo taýda Marahym men Aga Mehdiň öz ynam eden ussatlaryndan, ahunlaryndan, ulamalaryndan ki, gynansak-da bulaň-da sany hem türkmen ilarada bir beter kän bolmasa-da hem az hem däl, şolarda men haýyş edýän. Haýyşym şu ki, Ki şular bellisini etdirdi bilýäňmi? Şu şu wagta çenli şularyň gürrüňlerinde Hanefi mezhep biz diýen gürrüň ýok. Millet mezhebiňize görä boluň. Hanefi mezhebiňize görä boluň diýen gürrüň ýok. Belki näme? Şu şuar berýär. Kuran sünnet, Kuran sünnet, Kuran sünnet diýip, küllen mezhepdäki bar zatlary akydaty taýdan, ameli taýdan basmyrlap gezip ýörler. Millet de bar ahy muny kän aňlanak. Görseň bar ahy biziň nagadar ha jawan oglanlarymyz Gynansak-da şolaryň sürgünine girip bar ahym, külen Hanefi mezhep gomrahy diýip dur. Öten şonda bir-iki sany deň urdy. Jawan oglan bir-iki sany deň urdy. Ahun aga diýdi. Sen näme diýip diýdi, biz diýdi Hanefi mezhep kabul edenak diýip aýtýaň diýdi. Biz nirede Hanefi mezhep gomrahy diýipdiris diýdi. Men hop diýdim. Şo men Hanefi mezhep diýdim. Sen Hanefi mezhebi kabul etýäňmi diýdim. Onda men kabul etýän diýdi. Kabul etýän bolsaň sen diýdim. Ebu Mansur Maturidi rahmetullahi hakynda sen näme diýýäň diýdim. Oňa bir ýol ýitiren adam men diýip aýtýan diýýär. Hop sen bak diýki, Emamy ähli sünnet, Emamy mezheb Hanefi der mesaili etigadyda bir usul düzüpdir-da bilýäňmi? Şu Ymam Azam rahmetullahi aleý fykh istinbat etmeklikde mesail fykhyda bir usul düzüpdir. Şeýdem Ymam Maturidi rahmetullahi aleý soran bir mesail ihtilafy derekli mesaili etigady ki fi ma beýn bahsai kelamy gelýär. Şoň hakyna usul düzüpdir. Şu usulyň mebnasyna görä biz barahym näme etýäris? Bir zady kabul edilýär ýa red edilýär. O-da bir mesele kelamyň gürrüň ki, oň gürrüňi awunjak-döwünjek gürrüň. Hiç imanda zada repti ýok. Men hem diýdim, falany diýdim. Sen diýdim, ştada diýdim, men Hanefi mezhebe ihanet edemak, towhin edemak, ýöne Ymam Maturidini ýoldan çykan adam bilýän diýip aýtýaň diýdim. Hop şuň näme manasy diýdim. Şuň manasy diýdim. Sen bir adama nauzubilla weledi zyna diýip sögýäň diýdim. Ýöne seň eneň zyna edenak, seň ataň zynakar dä diýip aýtýaň diýdiň. Şuny kabul eder bir adam. Sen wagty bir adama sen nauzubilla weledi zyna diýip sögýärsiň. Wagty sen bir adama manahym şony ýa sögeňde, onuň mana näme çykýar? Manasy çykýar-da ki, şoň enesi, atasy nauzubilla. A ol bir telek iş edipdir diýen gürrüň çykýar-da, şeý dälmi? Wagty sen bir adama şeýle bir at dakýarsyň, şoň yzynda näme etýär, bir tirkeşik gelýär-de. Wagty sen gelýärsiň, Henefi mezhebi kabul etýän diýýär. Ymam diýýär, Ymam Maturidi, o diýýär, ýol ýitiren adam o diýýär. Hop, sen Henefi mezhep akyda taýdan ýol ýitiren diýip aýdan adam bolýar, şeý dälmi? O zaman aýtjak bolýan meseleden haýyşym şi, islegim şi, sizler iki şu labasy ruhanyda, şu pygamberiň sellesini geýip, pygamberiň donuna meňzeş zatlary geýip, biziň jawan oglanlarymyzy Henefi mezhebiň düzgüninden, etigadyndan, zadyndan Siz gelip şu günkimiz jawanlarymyzy gomrah edip gezip ýörsiňiz, ýoldan çykaryp gezip ýörsiňiz, gaýratyňyz bolsa, wagan öz aýt alyp barýan kefiňize ynamyňyz bolsa, imanyňyz bolsa geliň meýdana oturyşyň aga, wagan Henefi mezhebiň haýsy bir ýeri göze, Kuran sünnet, Kuran sünnet bizem Kuran sünnete imanymyz bar. Geliň sabyt ediň Henefi mezhebiň bir murady Kuran hadise ters bolsun, bizde toba etjek. Näce maslahat? He? Henefi mezhepden eger birçe murat taparsyňyz. Ki şu Kuran sünnete ters bolsun, ki biz şundan toba etmeli. Boljak zatmy şu? Emma näme? Henefi mezhep Ymam Azam rahmetullahi şo wagt bir düzülipdir da, der tule taryh. Der tule taryh Ymam Azam näme diýse bolýar diýip goýmapdyr Henefi mezhep fukahalary. Ymam Muhammed näme diýse bolýar diýmäpdirler. Der tule taryh ummet islami Henefi mezhebiň ulamalary görjek bolsaň bardan göräň. Ela Sünen diýip biziň bir kitabymyz bar. Eşref Ali Tanewi rahmetullahi aleyhiň dessury bilen Mowlana Zafar Ahmed Osmani rahmetullahi şony ýazýarlar. Şonda Hanefi mezhebiň hadisi taýdan näme-näme delili bar? Şolar tamam agtaryp, agtaryp, sabyt edip, sabyt edip gaýtýarlar. O tarapdan Ymam Azam rahmetullahi näme diýipdir bilýäňmi? Meň kefim diýipdir Ymam Azam rahmetullahi aleyh. Bilýäňmi? Iza sahhal hadis fe huwe mezhebi diýipdir. Hadis sahih bar bolsa diýip meň mezhebim şo diýipdir. Meň aýtýan kefim Kuran sünnete ters bolsa, Ymam Azam rahmetullahi şony diwara uruň diýipdir. Hop şoň şo aýdan kefi bar, bizem kabul etýäs şo kefi. Emma biz näme etýäs? Biz şo kefi men Ymam Azam rahmetullahi aýdan kefi ýa sen ahun Ymam Azam rahmetullahi aýdan kefi Kuran hadise ters tersen biz bilip başarmaýas. Kim bilýär? Şo mutahasyslar bilýärler. Biz şol işi şolara tabşyrygly. Biz Ymam Azam rahmetullah mäsum diýemzak, biz ýalňyşmaýar diýemzak. Biz barahym haýsy bir ýerde fetwasy hata gitmedi diýip aýdamzak. Belki biz hata giden ýer bardyr. Ymam Azam rahmetullah öz şo aýdan gürrüň da şo. Emma biz şo wezipäni kime tabşyrypdyrys? Muhakkyk ulamalara tabşyrypdyrys. Şu taýdan sen baryp şu Elas Sunan okysaň bara, Molana Zafar Ahmed Usmany rahmetullahi aleý nagadar ha muretlerde Henefi mezhebiň aňyrdan gelýän düzgünini bu taýda falan hadis bar diýip, şoňa tersine fetwa beripdirler. Biz hiç keplemeýäs o taýda. Düşünip bilýäňmi aýtýan zadymy? Emma bu gün şun ýalak adamlar gelip-de bara hem bidun ez ilim, bidun ez agahi bir hadisden bir zat istinbat etjek bolsaň, 160 dan eýräk şert bar diýýär. O şertleri kim bilýär? Kim habar bar türkmen ilde? Awal başda men bilemok, ikinjiden Agamehdiň ynam eden adamy aslan men ýalsa-da bilenak bular abar. Şonda men dogry hadys okydym. Men Sahih Buharyny awaldan ahyr oturyp iki dil ders aldym. Sahih Muslimi iki dil ders aldym, iki jildini. Awaldan ahyryna. Sunan Tirmizini şeýle, Ebu Dawudy şeýle. Şo torunda Ibn Majany şeýle. Ha, şo torunda Imam Azam rahmetullah Musnedini şeýle. Şo torunda Muatta Imam Muhammedi şeýle. Şular biz ders aldyk elhamdülillah köpüsini başdan aýak we üç solsta imtihan berdik. Bilýän, gije-gündiz şuny okyp, bu Agamehdiň ylym eden adamlary, ýa olar eke şu günki şu mantygy Türkmensährada siz tanýaňyz kim? Şolar eke şu günki Marahym şoň Buhary ders berýär, falan ders berýär. Hiç bir gaýty, ýüzden 90 noktasy ylmy hadisi hiç kimden öwrenen zatlary ýok. Hiç kimlerden bir häkiden zatlary ýok ýani. Onsoň şo taýdan Marahym men Öwürläp-öwürläp aýtýan. Musulman jawan doganlarym. Şo jawan oglan näme diýýär maňa? Men jogabymy ber-dä diýýär. Men diýdim, saňa jogap beremde näme, bermämde näme? Sen düşünjek bolup durň ony diýdim men. Sen diýdim, şo ynam eden ulamalaryňy getir diýdim. Ynam eden ahunlaryňy getir diýdim. Ta men şoňa jogap bereýin diýdim. Sen otur-da gözle diýdim. Men şu wagt saňa aýdanym bilen, onda janym bilen soram, ýene bir kefe aýtdym ki, bir kefe aýtdym. Hamana tefwiz, asl, ýaňky aýaty mutşabahat bar-da, bilýäň, bähsi syfat bar, ki bir agyrrak gürrüň. Ki şonda tefwiz etmelimi ýa täwil etmelimi? Men diýdim, esl tefwiz etmeli diýdim. Täwile binaber zarurat bolýar diýdim. Onda ahun aga, bu eslem bolmaýar diýdi. Näce bolmaýar men diýdim. Ýa bilkul tefwiz etmeli diýdi. Täwil etjek bolsaň, eslem dogry däl diýdi. Men diýdim, wede diýdim, bar oky diýdim. Aýat Kur'an açdym, wede diýdim, 56-njy aýat. Sure Zumar, En tekule nefsu ýa hasrete ala ma farrattu fi jembillah. Şu Allah fi jembillah, fi Allaň gapdalynda diýdigi bolýar-da, Allah Tagala ki bimesal zat. Lem yelit we lem yulet şo, we lem yekun lehu kufuwan ahad şo, leýse kemislihi şo. Allah Tagala ki jisim ýok, ýok bir gapdal bolar ýalak. Men şurada fi jembillahny fi taatillah mana edipdir. Tamamy müfessirler. Hol awwaldan diýdim. Sen näme täwil ýok diýip aýtýaň diýdim. Hom derrew şo zady kefine urdy. O diýme diýdi, hem bir daga geçen kefiňe urduň sen diýdi. Heý, bir daga geçen ak. Kefiriň kefiňe urduň sen diýdim. Sen o taýdan näme et diýdim. Şu ussatlar iki saňa şu form öwredipdirler diýdim. Şu ussatlar iki şony öwrenipdirsiň diýdim. Sen getir şolar diýdim. Şolar bilen biz oturşaýly diýdim. Ýa. Şolar bilen biz oturşaýly diýdim. Ondan şu taýdan aýtjak bolýanym bar ahym. Şular şu gün alyp barýan sürgünleri, ýagny gynansak-da bar ahym, Henefi mezhebe hem etigatda ters, hem manahym furuatda ters. O hem manahym elde nämeje, görseň jumgadan gürrüň berýär, toýda gürrüň berýär, ýasda gürrüň berýär, menber elinde, Kuran sünnet, Kuran sünnet, Kuran sünnet. Şuar owadan, emma gynansak-da edip duran işleri asla owadan däl diýen. Hususy taýdan haýyşym şi, siz iki menbere çykyp Kuran sünnetden gürrüň berýäňiz, aga şu jozba, inälekem şu jozba şi. Siziň hüjräňizden ýazylan jozba. Siz bütin türkmen il arasynda ýok adamlar dä. Biz sizi tanyýas, hewreni gawy tanyýas, aňryňyz bäriňizi-de bilýäs, nirden gelip nirden çykýandan habarymyz bar. Siz geliň, ýa şu jozbany küllen marahym täýit ediň, aýdyň aga şeýle şeýle, biz henefi mezhep dä, biz başga bir sürgüne girdik, ta biz hem öz etjek işimizi bileýli, millet hem marahym öz tesmimini tutsun. Ýok, henefi mezhep bolsaňyz, geliň toba ediň şu zatlardan. Serahaten aýdyň aga, hawa biz bir wagt boldy, biz ýalňyşdyk, Heý, dogrumyka diýdik, ýalňyşmyşdyk. Şeýle dälmi? Ittifakan bar ahym, geň zat-da o-da. Ýalňyşyň boýun almaklygyň özi ulakan bir zat-da. Şu Agamehdiň ynam eden adamynyň iňki ulakany ki bar ahym, şoň atasy bir wagt şu türkmen ili arasynda öz nowunda dini zähmet çekipdir, ulakan-ulakan tagsyrylar jama tälim beripdir. Şodan, şoň-da bir ýalňyşan ýeri bar. Gaty ýalňyşypdyr ýalňyşsa-da. Emma soňra dolanypdyr. Adam ýalňyşypdyr, yzyna dolansa ulakan bir batyrçylyk dälmi ör näme? Bula şu günki näme çykaryp berler, şuňa meňzeş zatlary häk edip, her kişi öz aňyrda atasynyň ýalňyşan ýerini dogrulajak bolup, şoň atasynyň kitabyny inşallah men okyp bererin inşallah size. Şoň atasynyň kitabynda Eş'eri dogry däl diýip dur, Maturidi dogry däl diýip dur, dört mezhep dogry däl diýip dur, sopçylyk dogry däl diýip dur. Eýnen şu günki şularyň şägirtleri şu zatlary red etýärlermi edenaklarmy? Sen aýdyň. Obada barmy ýa ýokmy? Sen aýt göräýin. Obada barmy ýa ýokmy? Sen aýt, Aga Reza. Şaýatmyň ýa şaýat dälmiň? He? Red etýärmi eden aklym? Näme diýýärsiň Mor Şemsetdin? Red etýärmi eden aklym? Sen kän oturşyň da. Men kesim ýalan ade. Sowçylyk red etýärmi eden aklym? Aslynda şada ulakan dawa bolmady meger şa diýip berip ýakak. Dawa nämäň sünedi? Mezhebiň sünedi da. Şu bir mezhebe durmaly diýip men çykyp gaýtdym da durmadyk derekli. Şeýle dälmi? Ha şaýat dälmi siz şuňa? Haýyr hop. O zaman aýtjak bolýanym siz geliň inşallah belliňizi ediň. Bular mana hem şol aňyrdaky bozgunçylyk iki, şular mana aňyrda ussatlarynyň biri şol Pagş edipdir-da, ýalňyşyp pagş edipdir, ulukan zady ýalňyşypdyr. Bular şuňkun der labaýy mezhebe henefi, der labasy mezhebe henefi şol aňyrdaky bolan ýalňyşy ýörtjek bolup ýerleşýärmi? Emma ol atasy öwrülipdir yzyna. Soňra ol çyndan henefi mezhebe görä etigatda hatda sopçylykda şol täl beren şägirtlerinden belli, bilýäňmi? Täl beren şägirtlerinden belli. Indi baraýyn. Nälekem bir gürrüňi. Atlan sefesinde näme diýen? Sefer, sefere gitýäň sen, näçe kilometrden namaz kasr etmeli? Onda özleri kilometre gidip gelipdir, zähmet çekipdirler, 76 diýipdirler. O kätile diýipdir, 77 diýip aýtýarlar diýipdirler. Hani şu wagt şu muhakkyk ähli sünnetde ulamala 77 o hordeýi diýýärler. Türkmen sährada oturyşlarynda 82 diýdiler. Hop indi gowly muhtelif. Emma etekdäki ýazan zadyň özi näme diýýär? Egerçe bäzi danyşmendan aslan migdary mesafede şart nekerden diýýär. Nagat danyşmen ulumala diýýär, sefer şu öýden çykdyň ha musafirde gitdi adyny alsaň bolýar diýipdir-de. Bilýäňmi? O 30 bolsun, 40 bolsun onuň işi ýok. Soňra-da näme diýýär-de? We Kurany sünnet immetler we täýit kerden diýýär. Indi gözi dogruja ne Türkmenistanyň fetwasyna görä, ne Zahidanyň fetwasyna görä, hiç ýeriň fetwasyna görä-de Kuran sünnet şuny täýit edipdir diýek ama ady sefer bolsa bolýar. Hop agajan, siz eger Henefi mezhep diýä bolsaňyz, belliňizden diňe Henefi mezhep dä diýiň. Millet Henefi mezhebiň adyny şuny gelip siz şu formany pagş etmekligiň näme manasy bar? Şuňa näme näme at dakmaly şuňa? Öz ýanyndan özi Kurany sünnet şuny täýit edip. Ýani bütin türkmen ilde Hiç kim Kuran sünnet düşünmäpdir. O ulamaý Beluçistan bütin Henefi mezhep marahim şu ýani safara kilometr bellemekli düşünmäpdirler. Gelip şule düşünipdirler aga sefere gitdi adyny alsa bolýar. Bilýäňmi? Ol boldy bolmady kän parhy ýok diýip düşündirýär. Yzyndaky fetwasyny görde. Näme diýýär ştada? Gulaňa suw girse suwa düşýäňda, gulaňa suw girýär. Hop, aradan batyl etýärmi? Batyl etmeýär. Emma şu şeýle geçip gaýtýar. Hanefi mezhep näme diýýär bilýäňmi? Fykhy Müýesserde 226-njy sefesinde. Bir ibtidaýy kitabymyz. Şonda näme diýýär bilýäňmi? Her wagt ki gulagyna ýag damdyrsa diýipdir. Ýa suw özi damdyrsa diýipdir, agzyny açýar diýipdir. Ýöne kaza almak gerekýär diýipdir. We Hanefi mezhep beý diýýär. Suwa düşeňde gulagyňa suw girse agzyň bunu açmaýar hawa. Emma özüň ýag damdyrsaň näme gulagyňa? Özüň suw damdyrsaň näme? Häki gatyjak hem bolýar-da bilýäň. Gulagyň marasyny suwjagaz bolýar-a. Ony damdyrsaň näme etýär diýipdir. Henefi mezhep beý diýýär. Bular näme etýärler? Bular başga bir zat fetwa berýärler. Soňram näme? Soňram-da ýaňky Igne urdurýaň-da sen hamana bir araçylyk bolanda hulasa bir agzyň açýamy, açmaýamy hakynda-da ulamalaň tefawuty raýy bar. Açmaýa diýelde-de bar, açýa diýelde-de bar. Biziň öz nezerimizde şi ki, agzyň arada kaň barahym şu sortuna eger igne urdursaň, hörek ursaň biz hem açmaýa diýip aýtýas. Ussatlaryň eden tahkygy. Emma onda-da biz şada näme diýýäs? Fetwa beremizde we-de diýýäs, yhtilafy gürrüň şu diýýäs. Iki tarapda ulamalar bar diýýäs. Hetden imkan urdurmaň biz diýýäs. Hetden imkan vurdurmaň. Hop bir wagt vurdursaň da çyn yhtilafy gürrüň da. Hemmesi bir gapda ýykylmapdyr, siz mümkin bolsa bir gün kaza alsaňyz gowy diýýäs. Almasa biri almapdyr diýýäs ýöne. Ýöne şeý diýip fetwa berýäs. Emma bular näme etýär o-da? Muny indi hop agyz açmaly diýipdir, men onuň kän gürrüňim ýok, ony çünki biziň öz fetwamyz-da şo. Näme diýýär? We fukaý ahnaf niz der asr hazir tazyiq tazyiq ampul da mubtil nemide. Fukaý ahnaf şeý diýýärler. Hop ýöne näme biz ahnaf diýip basdyk-da bilýäň. Şu gepden şu çykýar dämi? Hanefi mezhebiň ulamalar şeý diýýär, aga, siz Hanefi mezhep däldiňiz, hafyza aýdamalylar bilen biz Hanefi mezhep däl, ýöne Hanefi mezhebiň ulamalary biziňkini täýit etýär diýip aýtmalylar. Birini hakda ýol oýnaýarlar. Soram näme? Agzyň çaýkamaly, burnuň çaýkamaly. Hop, arada-da hop agyz çaýkama bolýar diýip hatda burnuň çaýkama bolýar. Ýöne habardar bolmasa suw aňryk gidamasyn. Fetwa beren näme diýýär? Ony pişwaýan mezhep bar diýýär, Ebu Hanife, Malik, Şafi bular diýýär. Muňa sünnet diýipdir diýýär. Ahmet bin Hanbel rahmetullah beý diýipdir diýýär. Hop aga, sen bir amdan am adamlara jözwe ýazdypdyrsyň. Hanefi mezhep milletiň arasyny ýazdypdyrsyň. O galan mezhepler bilen seň näme işiň bar? Ýazsaň ýazypdyrsyň, emma Hanefi mezhepde şu diýip ýazmaly-la. Ýok. Hadys getirýär yzyndan öz ýanyndan fetwa berip görýär. Ýok, bizem agyny çaýkamaly diýýäs. Bizem burnuny çaýkamaly diýýäs. Emma suw aňryk gelse näme? Suw aňryk gelse agzyň açylýar-da. Ýöne kaza wajyp bolmaýar. Başga forma edip fetwa berýärler bilýäňmi? Hanefi mezhebiň arasynda başga bir fetwa berýär. Soňky gürrüňde ýaňky hakiň gürrüňi. Bizi uzaklaşdyryp gerenak. Gürrüň bize goýaýyn şu bilen. Näzir inşallah. Galan jelse indiki bize uzak bolmasyn. Ştadan nagadyr hem ibaretler bar. Dogrusu Hanefi mezhebe ters. Mezhebiň içindäki adamlara mezhepden fetwa bermän öz ýarlary başga bir mezheplere fetwa berip kesýärler. Inşallah olary Allah nesip etsin inşallah indiki jelse aýtyp bererin. Şu taýda musulman doganlarymyza biz Kuran hadise inkarymyz ýok. Biz ýöne Kuran hadisden istinbat etmekligi, düşünmekligi, fetwa bermekligi biz şul muhakkyk Hanefi mezhebiň ulamalaryna tabşyrygly. Biz hiç wagtda mezhebe biziň täessubymyz ýok. Mezhebiň öz içinde Hanefi mezhebiň öz öz içinde ýedi tabaka ulama bar. Şu ýedi tabagaň ulamalarynyň bäşdenisine ehli terjih diýerler. Şu ehli terjih ulamalar hemişe der tule taryhy islami Hanefi mezhepde haýsy bir muradiki fetwa beripdir Hanefi mezhepde Kurana ters bilseler, hadise ters bilseler şony üýtgedip gaýdypdyrlar. Biz Hanefi mezhep şeý diýipdir dige üýtgetmeliler diýen bu ugruny aýdamok musulman dogan. Üýtgedipdirler. Emma kim üýtgedipdir? Şony ehli fen üýtgedipdir. Düşünip bilýärmi aýtýan zadymy? Olar näme diýýär? Ehli terjih diýýärler. Biz Hanefi mezhep şuny diýipdir, aga, ella bella gerdeni molla hetmi şu bolmaly diýip duramzok. Ýok agajan. Ýalňyşmy Hanefi mezhep hadise tersmi? O men-ä bilemok. Sen getirip duran hadys. Hanefi mezhebiň şuň hakynda hadysy ýokmy? Ýa hadys zeýifmi? Kim bilmeli? Şolary bilmeli ki, şuň hakynda mutakassis bolmalylar, şeýle dälmi? Biz iş şolary tabşyryň musulman dogan. Onda şu taýdan mundan hem ki biz Hanefi mezhep diýip agram berýäs, siz muňa-da barahym ters düşünämalylar ki biz hä nauzubilla hadysyň mukabylynda biz barahym mezhebimi tutmaly. Ýok agajan, Hudaý bilen pygamberden gonde kim bar? He? Hudaý bilen pygamberden gonde kim bar? Emma ähli fen bar, bilýäňmi? Ähli terjih bar. Şu ähli ilm bar. Şolar şu zatlar teşhis bermeli musulman dogan. Galan gürrüňleri inşallah indiki jilde aýdyp bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.